Aşgabatda ilanta yeňillikli bahadan satylýan çöregi satyn almaga baran alyjy bilen döwlet dukanynyň satyjysynyň arasynda ýakalaşyk boldy. Muňa satyjynyň köp mukdardaky çöregi diňe bir alyja satmagy we çöregiň nowata duran ýaşaýjylara ýetmediligi sebäp boldy. Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysynyň we çeşmeleriniň maglumatyna görä, waka geçen şenbe güni 24-nji iýunda Desse atly 14-nji dukanda daňdan sagat 5 töwereginde boldy. Dukan satyjysy 40 sany çöregi gymmat bahadan, ýagny her birini 1 manat 50 teňeden bir adama satdy. Bellesek Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda her gün ýerden 1 sagat çemesi wagtyň dowamında ilat her biri 1 manat bahalanýan çörekden günde diňe 3 sansyny satyn alyp bilýär. Waka bolanda çörek nowatyndaky 30 çemesi adam çörek bize de yeter diýen umyt bilen satyjynyň bir alja köp mukdardaky çöregi satmagyna seslerini çykarmadylar. Emma bir salymdan soň satyjy çörek gutordy diýip dukanyň gapysyny ýapmakçy boldy. Şonda 22-25 ýaşlaryndaky bir oglan satyja bolmanda bir agama haltasy bilen çörek goýberseň galan adamlar näme iýmeli? Isläniňe berer ýaly ol ataňdan galan mal däl ahyrin diýip öz nägileligini beýan etdi diýip waka şaýat bolan Aşgabatly ýaşaýjy 27-nji iýunda aýtdy. Şondan soňra erkek satyjy bu oglana arzyň bar bolsa bar islendik ýere şikaýet ediber diýip jogap berýär. Alyjy oglan arz etmäge zerurlygyň ýokdugyny aýdýar we wakany bolan ýerinde çözeris diýär. Alyjy oglan satyjynyň ýakasyndan tutup beýlekeli bilen satyjynyň ýüzüne 2 sapar ýumru vurdy. Nowatda duran denanlar oglany parasatly bolmaga çağırdylar. Çörek üçin uruş gerekkä diýip köşeşdirdiler. Onuň ýanyna duran adamlar bolsa aralap uruşyň dowam etmeginiň öňüni aldylar. Dip waka şaýat bolan ýaşaýjy aýtdy. Adatlyň çeşmeleriniň maglumatyna görä şol pursat wakanyň bolan ýerine polisiýa çağırylmady. Ýöne dukanyň video gözegçilik kameralary gözden geçirilse, onda wakanyň polisiýa ýazmagy we alyjy oglanyň polisiýa müdirligine çağırylmagy ähtimaly. Adatlyň bu ýagdaýlar barada agdalýan dukan bilen habarlaşyp kommentari almak synanyşyklary başa barmady. Ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň, işsizligiň, hyzmatlaryň we haritlaryň gymmatçylygynyň arasynda köp hojaluk döwlet dukanlarynyň yeňillikli bahadan satylýan haritlaryna garaşly bolup galýar. 4 manatdan satylýan çöregi günüň dowamında islenlik wagty satyn alyp bolýar. Ýöne güderan eklenji kynlaşan köp maskala yeňillikli bahadan satylýan çöregi uly isleg bildirýär. Dip çeşmämiz bellidi. Paýtagtdaky habarçylarymyz we çeşmelerimiz yeňillikli bahadan satylýan çöregiň nowata duran adamlaryň ählisine ýetmeýändigi sebäpli dawa jenjeliň köp bolýandygyny, ýöne bularyň seýrek urşa ýazýandygyny aýdýarlar. Balkan welaýatynyň Bereket etrawynyň Galla kärhanasyny we daýhan birleşiklerini Aşgabatyň tapşyrygy boýunça prokuratura deriňewleri geçirilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 27-nji iýunda Sewitden maglumat berdi. Barlawçylar etrapda orok mövsüminiň wagtynyň öň tamamlanmagy we käbir daýhan birleşiklerde plan borçnamasynyň ýerine ýetirilmediligi bilen baglanykda deriňew işlerini alyp barýarlar. Döwlet plan borçnamasyny ýerine ýetirmedik daýhan birleşikleriň başlyklary gallaçy kärenetçiler bilen bilelikde etrap prokuratura edarasynda her gün soragy çağırylýarlar. Diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Barlawçylar soragy çekleýän daýhan birleşikleriň başlyklaryny we gallaçy kärenetçileri buğday ýogurlygyny guman edýärler we döwletiň öňündäki bergilerini 1-nji iýul üçin ýapmadyk halatyny olara garşy jinaýat işini gozgamak haýwatyna atýarlar. Etrawyň Galla kärhanasyna geçirilen deriňewleriň dowamynda bolsa kärhananyň işi bilen bagly dürli aýyplamalar bilen birnäçe jogapkar işgara garşy aýyplama bildirilip jinaýat işi gozgalypdyr. Azatlyk radiosy garşysyna iş goduran işgärleriň ad familiýalaryny aýan etmekden saklanýar. Türkmenistana daýhanlar döwletiň bölüp beren kärine ýerlerine şertname esasyna gowaçy we buğday ýaly döwlet tawşyryny girýän oba hojaluk ekinlerini ösdürip ýetişdirýärler we ýygnalan hasıly döwletiň kesgitlen narhyndan döwlete satmagy borçlanýarlar. Döwlet daýhanlary oba hojaluk tehnikalary we mineral dökünleri bilen ýeňillikli öpçün etmegi öz üstüne alýar. Plan borçnamasynyň hötdesinden gelip bilmedik kärenetçiler tehnika we mineral dökünleri bilen bagly özlerine berilen ýeňillikleriň öwedini
dolmaly bolýarlar. Şeýlelikde kärençler kä halatda döwletiň öňüne bergili çykýarlar. Hasylyň meýdanlardan ýygnalmagynyň ýa-da prokuratura edaralary döwlet plan borçnamasyny ýerine ýetirmedik kärençleri soraga çekip başlaýar. Bereket etrawyna prokuratura edaralary tarapyndan deriňelýän garlaç kärençler buğdaýy ýydygy işlerine ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi edenligini, ýylyň dowamyna ygylyň az bolanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistanyň ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi, kärençli daýhanlaryň mineral dökümleri bilen ýa-da oba hojalyk tehnikalary bilen wagtly öpçün edilmediligi ýaly ýagdaýlar sebäpli oba hojalyk önümçiligine niýetlenip bölünip berilen ekrançylyk ýerlerine gowaçy ýa-da buğdaý hasylynyň pes bolmagy barada ýyllar boýy habar berip gelýär. Ýydygy işleriniň dowamyny kärençli daýhanlaryň ýüzbeýiz bolýan problemler bilen bagly habarlary asla reaksiýa bildirmeýän türkmen häkimetleri hasyl mewsüminiň ýygyany plan borçnamasyny dolup bilmedik kärençlere garşy basyş çärelerini güýçlendirýärler. Prokuratura işgärleri polisiýa bilen bilelikde öýlere aýlanyp, daýhanlaryň öýlerindäki ammarlary barlaýarlar. Buğdaý ogurlap gizleýän bolaýmasyn diýip güman edýärler. Diýip bir ýerli daýhanada Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Sosial turlarda yol polisiýa işgäriniň lybasyndaky pagonuny özü goparýan videosy giňden ýaýrandan soň sürüjä muny etmekde töhmet atan ofiseriň wezipesinden boşadylandygy barada maglumat gowuşýar. Bu barada Azatlyň diňe bir çeşmesi habar berip, muny häzirlikçe resmi we näresmi ýagdaýda tasdiklatmak başartmady. Şu aýyň başynda türkmen internet ulanjylarynyň arasynda polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyn, ýagny PYGG-nyň bir işgäriniň lybasyndaky pagonuny, ýagny eginligini özü ýyrtyp, soňu bilen muny etmekde sürüjiniň üstüne töhmet atýan videosy giňden paýlaşyldy. Oh, pagonam yıktınma, etme de pagona, etme, dalda sonra, etme, dalda pagonama, sana da pagonama. Sana zaten adam. Videoda hadisanyň anyk haçan we nirede düşürilendigi aýdyňlaşdyrylmaýar. Bu waka barada ilki habar berilende dünýäniň iň bir ýapyk döwletleriniň biri bolan Türkmenistanyň İçeri işleri ministrliginden gosmaça maglumat ýa kommentariýa almak başartmandy. Azatlyň bir çeşmesi munuň bilen bagly käbir jikmejikleri, sol sanda töhmet atýan polisiýa işgäriniň mümkin soňky ykbalyny öwrenmegi başardy. Bellesek bular häzirlikçe diňe bir çeşmäniň maglumaty bolupdyr. Çeşmämiz hadisanyň Lewat welaýatynyň köýtünde etrafynda ýüze çykandygyny aýdýar. Ol şahsiýeti aýdyňlaşdyrylmaýan ofiseriň göz görtüli sürüjä töhmet atysy aýan bolandan soňra onuň PYGG-nyň düzüminden çykyp İçeri işleri ministrligiň garamagyndaky Lewat boýunça ýangyn howpsuzlyk gullugyna ise geçendigini aýtdy. Lewapda polisiýa işgärleri jenaýat jogapkärçiligini göz öňünde tutmaýan etmişlerde günäl tapylsalar, olar soňu bilen aglawa ýagdaýda ýangyn howpsuzlygy gullugyna ise geçýärler. Bir elbetde paranyň öwrüne edilýär. Emma öz pagonyny özü goparan ofiser bir aý etmän bu gullukdan hem boşadyldy. Muňa wiziýanyň hasam köp ýaýrama we ilatyň arasynda yol polisiýasynyň edenetdiliklerine nägileliklerin köpelmegi sebäp boldy. Diýip atlandyrylmasylygyny soran çeşmämiz belledi. Ol wezipesinden boşadylandygy aýdylýan öňki ofiseriň häzirki iş şertlerini anyklap bilmedi. Mundan Garasyz Türkmen News nesiri öz çeşmelerine salgylanyp, öz eginligini goparýan ofiseriň taknalaşdyrýan oýunyny ýazgy eden raýatlaryň munuň üçin 15 gizi gündüz tutukluga höküm edilendigini ma'lum etdi. Nesir 6-njy iýunda çap eden habarynda uloň içindäki 5 adamyň ählisiniň hem jogapkärçiligi çekilendigini, ýöne olara resmi ýagdaýda bildirilen aýplamanyň dolu anyk däldigini nyktaýar. Ýöne çykarylan administrativ jogapkärçiliginiň asyl sebäbiniň internetde ýaýran videonyň sebäp bolandygy bellenilýär. Azatlyk bu maglumaty hem sebitin kanun gorucu edaralaryna tasdikladyp bilmedi. Emma çeşmämiziň soňky habarynda saklanan ulug sürüjüsiniň häzir azatlykdadygy we onuň taksiçilik bilen meşgullanmagyny dowam etdirýändigi aýdylýar.